Inni şerde ýene bir sowal bar. Häzirki wagtda iň gowry rejissör kim? Taryhy seyredip görsek belki onlarca, ýüzlerce adamyň adyna gap biler. Häzirki wagtda iň gowry rejissör kim? Belki Christopher Nolan'dır. Yani Christopher Nolan diýsek, onu Steven Spielberg ýatdan çykarar. Yani Titanic, onun Terminator, Avatar filminiň rejissöri, Avatar filmleriniň rejissöri James Cameron belki ýatdan çykardığımız bolar. Ya da Quentin Tarantino'ny öz boluşly filmleri bilen aglaba uruşly filmler, aglaba bir gan ýokuşky kinolar gowurýan rejissör Quentin Tarantino. Steven Soderberg'i köp filmni New York bilen baglanyşykly düşüren Martin Scorsese'ni, ýene bir meşhur rejissör David Fincher'i, Doanlar, Coen'leri, soňky döwür meşhur bolup başlan Dune bir iki film düşüren Kanadaly Denis Villeneuve'i agap biler. Anlaşılan haýsy gowry rejissör. Her kim halayan janr boýunça alyp biler. Misal üçin James Cameron komediýa filmini ökdi del, elbette komediýa filmini kendi düşürmeýärem tagam. Ya da Christopher Nolan misal üçin iri taslamalara, oýlanyrjy filmleri düşürýär. Onun üçin iň gowry rejissöri plan diýip aýtmak atar ýeňil iş del. Elbette hem onun üçin hemmesine de bir äger uly rejissörler diýip alyp biler. Ýene bir zady belli geçeli rejissörlerin köpüsi bilşiňi diýäli erkek adamlardan ibaret. Ýöne zenan rejissörlerim soňky döwürde hasymda sanlar artdy ýani. Agne Vardan agap biler ýerkilerin fransuz meşhur zenan rejissöri, onun öz başly kinolary bar. Jane Campioni, Oscar gazanan Catherine Bigelow'i, Xitayly Chloe Zhao'y, Sofia Coppola'ny, Greta Gerwig ýaly soňky döwrüň meşhur zenan rejissörlerini agap biler. Aslında rejissörler vardı, näçe gurrun esen ýedi bermeli. Umman alanda rejissörler vardı, gysgarak meňe aýtjaklamışlardan barat. Aslında bular vardı gurrun ken, her tisi rejissör, her tisi wakalar bolýar. Käbir rejissörler filmi derrew tamamlasa, käbiri şu özüne görkezdilen meýilnama aç korkmanra garaýanlar bar. Umman rejissör kino sunutynyň esasy özüne bolup durýar. Bilermenler ýa-da azakane kino bilen içkin gyzyklanýanlar üçin kino rejissörler öňde bolup durýar. Kino rejissör kinonyň esasy özüni. Olar prodüser bilen soňky işleri bolýar. Prodüser misal üçin käbir rejissöre sen bu filmiň dowamly gatydyň diýe 180 minütlap men kinoteatra goýbersem tomoşaçyken gelmän biler diýişiň üçin ýerli munda düşürelýär. Ridley Scott misal üçin Napoleon ýen filmini surata düşürenni wagtyny prodüserler kesitleýär. O umman alanda da kino wagtyny aglaba prodüserler kesitleýär. Zaten ýüzükleriň hökümdary filmleriň uzun versiýasy ama gysga versiýasy ama. Rejissörüň öz versiýasy ýa-ni aç uzagrak bolýar, 20-30 minut uzagrak bolýar. Ridley Scott'un şu ýanky Napoleon ýen filmi adaty ýagdaýda gysgarak görnüşde kinoteatrlara gidýär. Ýöne ondan soň streaming kanallar ol filmiň dol görnüşi hem gidýär. Günün filminem belli geçeli şunca rejissör aýtdyk. Bir kinosyny olan biriniň kinosyny aýtmasak bolmaz. Ýani ýakynda da ikinji jahan uruşunyň tamamlananyna beýik ýeňişiň 80 ýyl doldy. İkinji jahan uruşy barada aslında en çeme film bar. Şolaň arasynda öňe saýlanýanlaryň biri Steven Spielberg'in Hatarçy Ryan'ı halas etmek diyen filmi görmedik bolsaňyz ökman tomaşa edin. Ön görünen bolsaňyz ýene bir gezek göresiňiz geler. Ýene bir gezek özüni görkezýän filmden biri. Gyzykly gurumlar öňde diýip häzirlikçe hoş wagtyňyz. Meni özlerine karşıda şazaplayanlar var. İçini öküp yazdılar.
Döwrana. Geçenki videoda şo suwun tiketkasy aýryp dur diýip näçe adam komentar ýazdy. Şo barada näme diýär? Sen oňdan görnemedänim bir işiň görköz at diýip öňkü komentarlar bar. Şonlara da bir jogapçy. Aslında men ýanky mahabat barada maslahat beresim geldi. Şonom şuň videomyzda sözüm gurup bolmagyny üçin masal edip şo taýda goýdum. Bir näçe görnüşi we mahabatlanyrmaň mahabat etmeň. Has güýçli, hazaplanýan mahabatdan bir görnüşi gizli mahabat. Ene şo geçenki videomyzda men şo gizli mahabaty unnundum. Enni düşündüreyim men sana. Şo taýda görýärmi? 10 000 adam gördi. O suwum tanadylar. İçinden näme üçin şo tiketgasyny aýyrdyk ha diýip. Meni özlerine karşıdaş hasaplayanlar var. Her videoda yazanlar bunu içini okup yazdılar. Özlerinin habari yok, bana muğut iş edip verdiler. Men yankı şu gizli mahavadımda bana kara şaysız iş edip verdiler. Men tunwadandım. On hemme yerde edip bonunu, on güýçli mahavat yerini tapıp yerine düşürüp etmeli. Naşkur şo geçenki videomyzda da şol yerine de düştü. İslam adyma miwasını berdi şol. Endi men şuň açıklamadan biletmi onu? Şuňam şo suwlar öňümde tiketgasy bilen goýan boldum, ýene de ýazartylar. Şonu aýtdyk, om goýupdyr. Ha, o tiketgasy goýupdyr, gitjek ýeriň diýre diýip. Endiki videomyzda da yine de şonu ayırıp hiçin su koyman. Ay bir bedne var sebepleri var şu su ayırdım diyen oğlum yine de gidiyor. Ay ken bun. Seriyada iyidin devam edivermeli. Gizli mahavadın ilkincisini yerdik gid ondan sonra iyidin devam gidivermeli. Dine 10 000 adam den on. Şonu yazanlar, yazmadıklar, görmedikleri de aydıp berýär onu. Pınan suyu ayıram molturnur. Beni yamanlayan yani yank mahavatımı mahavatlanırıp berýärler. Şon tiketgen goýumda aňsat adam aňsadan ok. Ay öňü pınan suyu reklam edipdir. Amen şonu şey dip koydum gizli mahavat. Ne güýçini görýärmi? Bana işiň görkezdiýenlere men iş görkezdiýen bunlar bilen ogony. Bunlar bana işlep berdi, muğut. Men tunwadandım, şonuň üstünden. Janyňyz sag bolsun. Enniki nerde de, şonu ýanak ýernikkinje birden etmeli bolsa, şonu ýanak düşmançylygyna garaşýar. Bähfitliň düşmançylygyna. Ýaş başlayan ýanky kameraçylar bar. Şonlara ýüzüne ötüngen ýerde. Siz oturup kino görüňizde de ünsli bolun. Hem kino gör diýin janyp. Beýniňi dondur. Bileti geljilik bolsunna. Mesela için bir artist ilkinci edip görünýän odun adamın beýnisi akly ýüregi kabul edýär şun goňun oýnaýar diýip. Bir aýdan oňa şun goň diýip. Erwet bunu oýnaýanam görenden şuna iýdin nädir diýip. Näde edýärler diýip bileti gençilik bolsun sizde. Ilki bilmeden zat kino düşürjek bolsun ya ýa-ni güýçli mahabat işlejek bolsun şunu urdu adamın psihologiýasyny öňrenin. Adamın ünsünü ne edip çekmeli, neyini. Öyle keçecikki, mesela, yine şun mavi ekran. Adamın ünsü gönü yağtılığa gidiyor inkirden. Niyerek ünsü ekidesine değilse şu top yağtılık veriyor. Ondan yankı rakursiyle de operatörün alyan burçları. Yine şunum yaman vacip zatlar. Sen operatör da şunum neyini şu mavi ekranı var. Hudaşnik surat çekende ne hil dondur yara. Tenem şon şu hudaşnik gözünden seyredip dondurmalı. Gerekken zaten ayırmalı. Ene mesela için toyal diyorsun. Suratçı öz topordaşın ya karşıdaş toporun kıyı görünüp dur. Ya kıranını işleyen görünüp dur. Ya gerekken zatlar anarsında görünüp dur. Hemme zaten ünsü olmalı. Şun içi arası oğudun monmoni. Seni adyan şunu sığdırdım, adıp görmediler, anarlar yığam seyretmedi, nehili. Dağdır udon gider ben burada otursam, özünüz ünsü onun.